Häkimiýetlerin 77'lik belgili awtologlary aglamak çäreleri daşowda da dowam edýär. Maňa maglumat beren Daşow şäheriniň ýol gödäwçilik gullugynyň bir inspektory öňi 77'lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň mundan beýlekdiň arkadagyň ýakyn töwereginiň awtologlaryna dakylmaly edilendigini aýtdy diýip Azatlygyň Daşow welaýatynyň Çeşmeti polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň bir işgäriniň sözlerine talgylanyp 11-nji maýda habar berdi. Ol ýetiren maglumatyny öňi 77'lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň şu hepdäniň dowamynda ýurdun Demirgazyk welaýatynyň çägindäki ulaglardan dol ýygnamak çäreleriniň güýçlü depkinine alınıp barylýandygyny aýtdy. Biziň welaýat merkezimizde polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugy bir hepde bäri bu uğurda 24 sagatlap dynjalman işleýärler diýip Çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Düýün 10-njy maýda Aşgabatda Sençan Mamurat Bugaýew Balkan welaýatynyň Serdar etrafynda da awtologlarda öňi 77'lik bilen başlanýan döwlet belgileriniň ýygnalýandygyny habar beripdi. Balkan welaýatynyň Serdar etrafynda döwlet belgisi ýagny maşynyň öňi 77'lik sany bilen başlanýan bolsa gawat gelen ýerde köçe ýol hereketi gullugynyň inspektorlary şol awtologlary saklaýarlar hem de şolaryň döwlet belgisini nomerini aýyrmagy talap edip belgini öldür alıp gidýärler hem de ýene de 2-3 günden etraf polisiýanyň köçe ýol hereketi gullugyna barmalydyklaryny şol ýerde olary täze nomerin beriljekdigini aýdýarlar diýip Bugaýew düýün habar berdi. Daşowly Çeşme welaýatynyň ähli etraplaryny öňi 77'lik bilen başlanýan ulaglaryň täze belgi bilen üpçün edilýän çäler jerime durulgularyna saklanýanlygyny belläp geçdi. Türkmenistanyň döwlet heýetçiligindäki habar terişdelerini ulaglardaky 77'lik belgi babatda öňe sürilýän çäklendirmeler agdalmaýar. Ýurdun resmiýetleri de bu gadagançylygyny tasdiklap nede inkar edip çykyş edýärler. Täzelikde güýje girip başlan bu bir resmi çäklendirmäniň mümkin bolan sebäpleri bardy. Ýol gödäwçilik gullugynyň bir işgäriniň sözlerine salgynanyp gurruna dowam eden Çeşme goloýda arkadagyň ýakyn töwereginden birini welaýatlarda awtoinspektor saklapdyr. Şol sebäpden polisiýanyň ýol gödäwçilik gullugynyň işgärleri olary mundan beýlek ýalňyşyp saklamady ýaly Prezidentiň diňe ýakyn töweregi öňi 77'lik döwlet belgili awtologlarda ýöremeli edilipdir diýip sözüne goşdy. Türkmenistanyň ilatyň ulaglary bilen bagly girdilýän çäklendirmeleriň depgini we görnüşi soňky ýyllarda güýçlendi. Ulaglaryň reňki bilen bagly gadagançylyklaryň chronologiýasyna gysgaça ser salnanyna 2014-nji ýylyň sentýabr aýynda Aşgabat şäherine hereket edýän awtologlarda gara diskleriň gadagan edilmegi bilen bagdalyga berilen bu çäklendirme çäreleri soňlugy bilen 2015-nji ýylda gara we garanky reňkli awtologlaryň ýurda getirilmegine girdilýän gadagançylyklar bilen dowam etdi. Soňra bu çäklendirmeler hasda çynyrgady we häkimiýetler tarapyndan 2017-nji ýylyň dekabr aýynda ýurdun paýtagtyna hereket edýän gara reňkli awtologlaryň ak reňke boýadylmagy talap edilip, ýylyň çalışmagy bilen bu şertler hasda güýjedi. 2018-nji ýylyň dowamynda ulaglaryň reňkleri bilen bagly gadagançylyklar dogrusynda Azatlyk radiosyna Türkmenistanyň dürli künjeklerinden habarlaryň gelip gowuşmagy dowam etdi. Awtolog ýerlerinden edilýän talaplaryň güýjemegi bilen ýerli ýaşaýjylar ulaglarynyň reňklerini agy boýatmakda dürli kynçylyklary, şol sany goşmaça çykdyjylary sezewar boldular. Galy bertede Türkmenistanyň ulaglaryň reňki boýunça girdilýän çäklendirmeler ýeri gelenine halkara metbuatda da agdalyp geçildi. Ýöne Türkmen metbuatyny awtologlaryň reňkleri şol sany 77'lik döwlet belgileri barada öňe sürilýän maglumatlar boýunça dil ýarylmaýar.